Türkmenistan parahatçılığın ve ınanışmağın vatanı. Türkmenistan'ın lideri Kahraman Gurbanguly Berdimuhammedow. Parahatlyk geljege iň mukaddes mirasdyr. Ömürleriň manysy söýgü mehr ihlakdyr. Adam zadyň arzuwy awatlyga telwakdyr. Külli insan hakyna benet maksat tutany Türkmenistan parahatlyk ynanışmak watany. Hoş niyetli dost ili, biziň edid ilimiz, bir taraplyk dogonlyk, taýlap alan ýolumuz, bitewidir asman yer, bitewi ykbalymyz, asman zemin hakyna, benet maksat tutany, Türkmenistan parahatlyk, ynanışmak watany. Tütünler söýgüden bir midemez binadyr, çağalaryň gülküsi, iň ajaýyp senadyr, bir-biri sarpalap, ýaşamaly dünýedir, cümle jahan hakyna benet maksat tutany Türkmenistan parahatlyk ynanışmak watany. Goý yürekler bir bolup baky gülaşdyn dünýä. Maksatlar myrat tapyp bagta ulaşdyn dünýä. Ýurdumda adamlarda beýik geljek görünýär. Ak günleriň hakyna benet maksat tutany Türkmenistan parahatlyk ynanışmak watany. Mäkem bolsun halklaryň, dost dogonlyk köprüsi, ýazylsyn, giň ýazylsyn, agdybirlik suprasy, tämiz niyet, ýagşy päl. Budur dünýäň gudraty, giň dünýäniň hakyna benet maksat tutany Türkmenistan parahatlyk ynanışmak watany. Ak kuşlar ganat ýaýyp, bedeg bersin asmana, dostluk bagy boýalsyn, dünýe dolsun bostana, getirýär ähli ýollar. Bugün Türkmenistana, adam zadyň hakyna belet maksat tutany, garaşsyz bak bir tarap Türkmenistan, bütün dünýäniň halkara parahatçylyk we ynanışmak watany. Parahatçylyk we ynanışmak watany bolan Türkmenistan taryhynyň gözbaşy müň ýylliklardan alyp gaýtýar. Asyrlaryň dowamyna bolup geçen käbir taryhy dünýäniň beýany ýazyw çeşmelerde, medeni gymmatlyklarda, halk hakykatyna jemlenip, geljekki nesilleriň ömür dowamatynyň nusgasy bolupdyr. Türkmen aslyna gurmak, ýeňmek we parahatçylygy gorap saklamak üçin yaradylan halkdyr. Her bir halkyň kemaly gelip, döwlet guran döwründen başlap, ýaş nesillerimiziň öňüne ýerine ýetirýän wezipesi bolupdyr. Geçmişde adamlar dörädi bäri gurmak, jemgyýeti baýlaşdyrmak bilen meşgul bolup, durmuş hajatlar üçin derw bolan gurallary, harytlary oýlap tapyp bilipdirler. Şolaryň biri de türkmeniň aýydyr. Türkmenler aýynyň özleriniň medeni mirasy we döwletçilik ojagy hasaplapdyrlar. Şahir aýtmyşlaýyn, "Odulunna dünýä iňenle insan, gelşinde gur gitmellersin. Hey bolmany öldür ýekeje ýylan, şol hem seniň kesbiňden ýadygar galsyn. Ya öý, ya köprü gurýatan gorpun üstünden. İller onunla ýaşap gatnap seni ýatlasyn. Hey bolmany galsyn seniň kesbiňden, dünýä inen dünýäden boş gitmesin." Aýyň süňi esasan tärimden, uklardan, tüýnüklerden, gapydan ibaret bolupdyr. Bularyň ählidi bitew birleşip Türkmeniň aýyny emele getiripdir. Öýüň daşky görnüş barada aýdanyda, onuň daşy ak keçeler bilen örtülip, onuň üstünden bolsa alajalar, owadan haly gotollar bilen bedäpdirler. Öýüň ak keçeler bilen örtülmegi ýyllygy saklamakda, gyş aýlary bolsa ýagşly ýağmurly towgu saklamakda esasy rol oýnapdyr. Aýylar güwerçek görnüşinde bolup, tärimler bilen tüýnüň arasynda berkitler bilen berkidilipdir. Uklaryň sany 70'e deň bolupdyr. Öýüň içki bedegi barada aýdanmada, amaly haşam sungatynyň bir görnüşi bolan, asyrlaryň dowamyndan şu günlere gelip geten, mata bölecikleriniň emele gelen guramam bedeg usulydyr. Bu usul ene mamalarymyzdan miras alan, dürli renklerde mata bölecikleriniň birikmegi netijesini emele gelipdir. Bu usuly maşgala urýan ýaşly çatynjalaryň
agdy bir döwletli maşgala bolmagyny arzulap öýüň diwaryndan atyp goýupdyrlar. Olardan başga da öýüň içki belegi, üstü yorgun düşükli sandyklar, haly önümlerden dokalan horjun çuwaldyr torbalar we öý hojalygyna gerek bolan gap-gaşlar bilen bezelipdir. Şol döwürde ata-babalarymyz Guran ağa öýlerini ýalyga çykanlarla özleriniň ekin meýdanlaryna göçme görnüşine göçüripdirler. Sebäbi öýler sökülip, soňundan düzük bolýan ýagdaýda bolupdyr. Türkmen daýhanlary Türkmen topragyna daşdan demirden ýasalan rehmet gurallary bilen ekrançylyň belli bir ul derejäge ýetmegine golk beripdirler. Şol döwürde ýaşanan adamlar buğday ekip, onu yerleşdirip, ýygnap, ilkinji buğdaýy el degirmenini oýlap tapypdyrlar. Öňkü döwürde adamlar buğdaýy iki taşyň arasynda goýup, oguşlar bilen owradypdyrlar. Türkmen daýhanlary göçüp baran ýerlerine gündelik ulanýan gap-gaşlary, hatda ölen buğdaýdan çörek pişirmek üçin tandyry, şeýle hem talçykdan ýasalan ojagy öz ağa öýleriniň gatlaryna urnapdyrlar. Öýüň kölegesine biziň türkmen zananlarymyz haly sungatyna uly hormat goýup, halda kapdyrlar. Türkmen durmuşynyň her bir pursatyny haly önümsiz gözegine getirmek mümkin däl. Gadymy döwürlerde türkmen zananlarymyz türkmen halysyny agaçdan yer dokmasynyň üstü bilen ýerine ýetiripdirler. Türkmen halysy öz gözbaşyny aslardan alyp gaýtýar. Milletimiziň döreşine bedeýän hallarymyz şonça da gadymydyr. Hasym oty türkmen zananlarymyzyň 10 barmagyndan dören gudratdyr. Biziň türkmen zananlarymyz diňe bir halda okumak bilen çäklenmän, dörli reňkdäki keçeleri başarypdyrlar. Keçeler iki görnüşde bolupdyr. Ak we güllü keçelerdir. Türkmen halkynyň medeni mirasy hasaplanýan gymmatlyklaryň biri bolan bu sungat ilki döwürde ýüze çykyp, gündelik durmuşyna giňden alypdyrlar. Ilki döwürlerde ýurtda kimde-kim hökümdarlyk edilse, ak keçäniň üstüne täsir edip, onuň oturjak ýerine bolsa, şah tagtynyň üstüne ak keçe düşäpdirler. Häzirki döwre çenli bolsa, keçeleriň dörli görnüşleri türkmen öýünde jaý toýlarda ardyly sowgat bolmagyna garypdyr. Türkmen zananlarymyz güllü we gülsiz keçeler basmak üçin ulanylýan gamışlary hem höwes bilen örüpdirler. Dokalan gamışlar diňe bir keçe basmak üçin ulanýan ağa öýleriň taşyna hem bede bolupdyr. Öýler tamamlandan soňra onuň içinde çağaçyklaryň diş, galpak we toýlar şeýle bir ullan tutulypdyr. Toy ýernajylary, türkmen sungaty bolan türkmen hallary, mata öýlüçüklerinden tikilen guramalar bilen beräpdirler. Toy ýernajysynyň öňüne çekip gelýän düýäniň üstüne keçebäni berip, onuň bilen gelini öýe getirip, onuň üstüne küýçülük seçipdirler. Gelen mehmanlar üçin bolsa, gadan toy naharlar taýýarlanıpdyr. Bagşylar hem destançylar aýdym aýdypdyrlar. Gadymy döwürlerde türkmenlerimiz awa awlamak bilen hem meşgullanıpdyrlar. Olar boş wagtlary awa awlamak bilen meşgullanyp, türkmeniň el guşlary, türkmen taýlarynyň kömegi bilen awa awlapdyrlar. Şol döwürde türkmenler özleriniň guran awaýyny tebigat bilen taýlaşykly gurmagy hem başarypdyrlar. Olar uzak ýollara rawany bolan kerwanlaryň, hewdegärleriň meskeni bolan Beýik İpek ýolunyň taryhyny canlandyrypdyrlar. Bolsa ýurdumyň erteki gününe ýaş nesillerimiz üçin gymmatly mirasymyzy açyp görkezmäge mümkinçilik döredipdir. Ine ýyllaryň geçmegi bilen ağa öýürmek hünäri biziň ustalarymyz geçmişi bolmadyň geljegi bolmadýan atalar sözünden uğral, öý gurmak hünärini nesilden nesile geçirip beripdirler. Şeýletde köp wagtyň geçmegi bilen oğul nesli bu işleri yerine getirmek bilen keremli toprağımızın her bir kısım gumuna vatançılık ruhunu indiripdirler. Boynuna vatan sevgisini götüren hormatly arkadaşlarymyň hem tarihi meden mirasy goramak, aýagly saklamak, alymy taýdan öwrenmek we dünýä ýüzüne çykarmak ýaly ýahlatlary dowam etdirip, ýaş nesillere goşandyny agdaman geçip bolmaz. Türkmenistanyň milli lideri, parahat söýüjü halklaryna
özüniň alyp barýan siýasatlarynyň içinde binägerlik siýasatynyň üstü bilen ýagyş ýağmuryň astynda galan, asyrlardan asyrlara geçirek Agoýyň täze keşfini müdümlük galar ýaly sowgat berdi. Türkmen ýaýlalaryna bu öýler ähli pasyllarda gülleri meňdäp göreni haýrana galdyrýar. Milli liderimiziň gurup beren Agoýy binasynda inni döwletli maslahatlar edip, halkymyň ýalty etdirini, nurly geljegini ýene-de ulus üstünliklere ýetirjek kararlar adyl şeritler kabul edilýär. Wagt geçer, şuňky mukaddesligimiz dünýä derejesiniň törüne orun tapar. Türkmeniň her bir nesli özüniň şöhratly taryhyny, medeni üstünliklerini çuňur bilmelidir. Sebäbi olar watana, onuň geçmişine, şu gününe, geljegine, benet mukaddesliklerine özleriniň goşandygyny goşmalydyr. Çünki ata watan göbek ganyň daman ýeridir. Biz hem oba ýaşlary medeniýetimizde bolan töýgümizi we milli liderimiziň ulanmagy beren Agoýyny meňdetme maksady bilen öýümizden maşgala ojaňymyzda Agoýy gurmagy maksat edindik. Sebäbi milli liderimiz Agoýyň keşfiniň many mazmunyny hatda baýlaşdyrdy. Biz özümiziň maşgala ojaňymyzda gurulan Agoýynyň içki bezeginiň geçmişdäki Agoýlaryň kiýala türkmeniň taryhy geçmişini ýatlatýan haly önümleri, gündelik ulanýan öý hoçalygyna gerek bolan gadymy gap-gaşlar, zergärlerimiziň altyn kümüşleri, kürtedir çırpılary, aty dakylýan kümüş şaýlary, ustad-ustadlarymyzyň tandyklary, derden tiken ayak gaplary, dörli renkdäki halyk oturlary bilen bededik. Aýratym hem öýüň töründe bedeýän zatlaryň biri, ol hem çaga sallançagydyr. Çaga sallançagy gurmak däbi, her hepdäniň çarşanyny ýerine ýetirilipdir. O köp çagaly eneler ýolbaşçylyk edipdir. Türkmenler çagany 40 günlük psigiýleden çykýança onuň beýneti çaýkanmady ýaly, onu ýerde ýatyrypdyrlar. Ýa-da sallançagy çala ramak düzgünni ýerine ýetiripdirler. Umuman aýdymynda biziň öz guran Agoýymyzyň täze keşfini tiýilanynda onuň owadandygyna ýene bir göp goşýan gudratyň biri mukaddes owajagyň ýerleşdirilmegidir. Gurulan Agoýymyzda özüniň adamlara ýyllygyny paýlaýan şol owajak maşgalamynyň döwletli owajagy we mirasy bolup galdy. Sözümiň ahyrynda milli liderimiz we gahrman prezidentimize asyrlaryň dowamynda ata-babalarymyz, ene-mamalarymyz tarapyndan üstü ýetirilip, gaýtalanmajak milli gymmatlyklaryny dikertmäge iter berenligi üçin şeýle hem häzirki Agoýymyzda has döwrawap, hatda gözelleşen bölge getirmäge ýardam berenlikler üçin olara minnetdarlygymyzy bildirýär. Goýolaryň ömrü uzak bolsun, janlar sag bolsun, iri ýurt bähbitli alyp barýan işlerine üstünlük arzu etýär. Ýaşasyn parahatçylyk we anaşmaň watan bolan Türkmenistan döwleti, ýaşasyn milli liderimiz gahrman arkadamyz, ýaşasyn gahrman prezidentimiz. Alyslara barýan akymyň bilen, umman duýgun görýän akylyň bilen, dünýä aldyran syň ýakymyň bilen gurulandyr berk dünýäden arkada. Watan ýüdük, gymmatyň bar gaşlana, çuň zehiniň gaýnap daşmaga, asyr dälle, asyrlara aşmaga ýeterlikdir güç guwatyň arkada. Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagylyýowa.